Salam watandaşlar! Adam sypatynda ýaşap ýören haýwanlara garşylykly jogap. Şu sypatda halkyň içinde ýaşap ýörenleri nädip biz gelejekde düzetmeli? Sorag. Watanyna, ene topragyna hiç hili söýgüsi ýok. Haýsy ýurtda bolsun garny doýsa iýip-içip ýatyp-turup Öljek wagtam, Waý, ýetişiň diýip, daş-töweregine seslenýär. Hiç kimden peýda ýok. Sebäbi sen şu durmuşy saýlap aldyň. Özüň günäkär. Özüňden gör. Wagtynda dogry ýola eliňi, aýagyňy uzatmadyň. Daş-töweregiňdäkileri duşman hasap etdiň. Gynansagam, şeýle nadanlar aramyzda ýaşap ýörler. Sag boluň ildeşler.